Bugün halkara derejesinde iňli skandal bolup biljek bir mesele bilen Türkmenistanyň beýhabar halky ýüzleşmeli bolýar. Putiniň mobilizasiýa kanuny Türkmenistanda iýun aýyndan başlap Türkmenistanyň konstitusiýasy boýunça ýürürlüge girendigi mobilizasiýa çağırış hat bilen tasdiklandy. Bu çağırış hat Russiýanyň Ukrainada alyp barýan urşuna çağırış diýip mobilizasiýa çağırılan ildeşimiz habar berdi. Hat bilen baglanşykly meselelerde halkara guramalar bilen dogly paýlaşmaga ruhsat beren ildeşimiz habar ekranında şahsy maglumatlarynyň gizlin tutulmagyny isledi. Mobilizasiýa köp halatlarda harby borjyny ýerine ýetirip, eline harby biletini alanlary çağırýarlar we urşa gidenlere 2,5 müň Amerikan dollary meşberinde aýlyk tölenjek diýip söz berilipdir. Iýun aýynda 2,5 müň bolan baka sentýabr aýynda 30 müňe çenle çykypdyr. Bu hatta mobilizasiya üçin niyetlenen ýöne haýsy urş üçin mobilizasiya etdiler? Orset urş üçinmi? Eger orset urş üçin bolsa, onda bu Türkmenistanyň bir taraplygy sorak alamat aslında galýar. Gelecekde de Türkmenistan üçin hop aslında bolup biler. Bir de bir kanun edilen işler yer astı, patpolny edilen işler bolýar. Bu resmi möhürli resmi namany gören Türkmenistanyň ýurtdaşyndaky serkerdesi Çary Weliýew bu mobilizasiýa bir kanun we yer astı. Türkmenistany gelecekde kyn ýagdaýda goýup biler. Mundan başga da Türkmenistanyň bir taraplygy mundan beýlek sorak astyna düşýär. Это большой пакет документов по вербовке вагнеровцами, именно вагнеровцами, заключенных в Туркменистане, в Туркмении, непосредственно в Туркмении, в зонах Туркмении. Я не очень понимаю... За пределами России. За пределами России и тоже в зонах. Я не очень хорошо понимаю, как это выглядит с точки зрения права, но мне кажется, с точки зрения права уже сейчас бесполезно рассматривать что бы то ни было. Soňy waka gün ýüzüne çykuran habarlarda Türkmenistanyň tutsaghanalarynyň Russiýanyň Wagner topary köp sandy büyügüne tutsaglary urşalyp gidilýändigi Rus jurnalisti Olga Romanowa eline geçen resmi namalar bilen tasdikleýär. Romanowa bolýan zatlara many berip bilmese-de biz M2 gizlim gullugy tarapyndan tasdiklanan maglumat boýunça Türkmenistandaky tutsaghanalarym Kreml tarapyndan gurulandygyny şu ýylyň 25 fevralynda habar kanalymyzda köpçülüge görkezipdik. Owadan depe konslager bir ýakyna atly Rus arxitektor tarapyndan çyzylyp, ýene Rus watandaşy Rafael Baybekow tarapyndan dolandyrşyga girdildi. Ýagny tutsaghana Rus tutsaghanasy bolýar. Mobilizasiýa çağırış hatyna ýakyndan sinetsek, Türkmenistan hem Russiýanyň bir welaýaty hökmünde iş geçirýär. Ýagny Türkmenistan Russiýanyň resmi bolmaýan halatda basylyp alynan döwleti bolýar. Milli Halat Etiş Komiteti bu bolup geçen ýagdaýy resmi nama öwürip Kiýew hökümeti bilen gepleşige geçecekdigini habar kanalymyzda bildirdi. Beýle herekete geçmeginiň esas sebäbini bize şeýle aňlatdy. Biz Ukrainanyň territorial bütünligini Birleşen Milletler derejesinde goldaýarys. Mundan başga da bu bolýan zatlardan türkmen halkynyň köp bölegi habarsyz. Köp bölegi bolsa bu zatlara düýbünden düşünenok. Biz ýurdumuzy gelecek nesiller üçin taýýarlaýarys we onu goramak mejburunda.